Maşa. Ana gelneçen. Gepleşemizin ýene suwalyny faýtaýdyn çyň aýdynlaşdyr bildirýär. Batyr bilen Amalyaň iňtiraz aýdymlaryna goýup beräý. Aytaysi görünüş diýsin. Näme üçin gaharym gelsin? Edidim göwünüme baý bu pasy. Gowşulaň noçasından, ejemiň belkesinden süzmelep iýesim geldi. Getirsem noçadan ýöne bolmaz belki bilen usunlanam aşyň işimi. Gaýnymyň ýarmasyndan, nohutly çorbasyndan aktyryp iýesim geldi. Yarma diýdiň dil süýjedi, pişirtmesek bolmadany. Beh, işteňe gowkene. Daşoğuz tuýsynyň ýejegiň palo bolsun. Çağamyz sawdyn gelsin, perden söýesim geldi. Vay vay dur eridim. Inni näme? Hana dondurma, insem ýerejegim soň. Belki bolly edersin, ertire zat goýarsyň, düşeňime gaýdaly öýe.